Şuat hormatlı prezidentim, hemme kazanan bizim neticemiz o sizin kazanan neticeniz. Siz şu dereceye getirdiniz. İnha şunyalı oğudun bina, şu tilkeçirin binası. Parti ankam 300 orunlu. Hemme vilayatta şert dürüdülli bankımız işleyeni hemme vilayatta bizde mektebimiz var. Hemme vilayatta bizim partiyamız o binalarda yerleşti. Hemme zat yeke sizin kolluğunuz bilen oldu. Hormatlı prezidentimiz ve önümüzde köp işleri tavşırdınız. Biz şu anda çelli tavşırınızı yerine getirip geliyiz. Nesip olsa bundan amanları şu an bu ulli tavşırıklar kali zavod, hep avtoban, biz onu düşünüyoruz. Siz bize özünüz ulli baka verdiniz, inni deydiniz. Sizin olmayacak işiniz yok deydiniz. Hormatlı prezidentimiz biz inni hakiki halkara tarafa seyredip başladık. Bizim çıkarayan haritlerimiz hep yurdu gider. Hormatlı prezidentimiz, siz öz kımmet vaktinizden bize vakt tapıp bizi kutlamaya geliniz için yeni bir gece size köp sağ olsun aytmaya ruhsat verin. Hem telekeşirin adından size ruhsat verin. Görüldü deyilen atı soğut vermeye. Hormatlı prezidentimiz. Hormatlı adamlar, hormatlı telekeçilerin bizine bu yıl hem Türkmenistan'ın büyük İpek yolun hem yürüyü deyip hem atlanırdı. Maktumuli atamızın belişi alar Ceyhun ile Bahrıkadar arası çöl üstünden yeni Türkmenin bir sıfırda tayyar kılın taşlar götürürler. Oluk bağlı Türkmenin. Dine öňe, dine öňe, zarlatan. Sonra hormatly prezidentime de hemmelere üstünlükleri arzu edip bir yerden uğradı. Men Türkmenistan'ın Senagatçılar ve Telekeçiler Birleşmesi'nin agzasy bolan Baýly Guruluş Husus Karhanasynyň ýol başçysy Döwran Baýlyw. Ine şuň biz Türkmen telekeçiler üçin ulu bayram, ulu şatlyk, ulu toy. Şuňla Türkmenistan'ın Senagatçılar we Telekeçiler Birleşmesi'nin döredilönüň 10 ýyllyk toý münasibetli bizim hormatly prezidentimiz özüniň gymmatly wagtyny sarf edip biz Türkmen telekeçilerini gutlady. Hormatly prezidentimizin şeýdip bize berýän goldawlary netijesinde biz Türkmen telekeçileriniň awraýy, işe bolan hyjulary, höwesleri hasam artýar. Hormatly prezidentimiz biz Türkmen telekeçilerini diňe biz öz Türkmenistanymyzyň çägine däl eýsem daşary ýurtlarda awraýlyň berent bolmagyny, başynyň hasam ýokary bolmaklygy barada uly aladalar edýär. Hormatly prezidentimiz şuň biz Türkmen telekeçilerine mından beýlek has uly goldawlarynyň kömekdir yardımlarını berjekdigini bize aýtdy. Biz hormatly prezidentimizin bize berýän goldawlary netijesinde, özüniň alyp barýan siýasat netijesinde, hormatly prezidentimizin bize beren görkezmeleri netijesinde ýurdumyza daşary ýurtlardan getirilýän önümleriniň yerini tutjak önümleri hasy köp öndürmek barada. Ýurdumyzdan daşary ýurtlara eksport edilecek önümlerin önümçiligini hasy arttırmak barada özümizin huzur gaýratymyzy görkezip zähmet çekjekdigimize inandyrýar. Hormatly prezidentimizin şuň bizim Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmämize gelip bize şu edýänji ujuýpsylja işlerimiz üçin
bir de özünün şafer payını, kımmat bahalı sowgatlaryny hut öz eli bilen gowşurmagy biz Türkmen telekeçilerinin geljekde de uly rahmet üstünlüklerine itergi berdi. Hormatly prezidentimize bizim şu çekken rahmetimiz üçin bir de beren şafer payı üçin hormatly prezidentimize köp sağ bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimizin jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, il yurt bäxtli